Salam, hormatly vatandaşlar. Men DWT lideri Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde siziň bilen bolup geçýän zatlar gülüş geçäjekdim. Şuny ine biziň 26 fevral ine ýanky Tursunbaýewiň maşgalasy boýunça Süleýmanyň tragediýasy boýunça men kiçik bildiriş beräjekdim size. Şu men şuňky çykyş edenim ýaly Süleyman tragediýasyna Tursunbaýewiň maşgalasyna düredilen ýürüýte medisinski komissiýa, medik komissiýasy ine rak bolup şol oglan öldü diýip ýanky suwtnama edip şony netije çykartdylar. Munam Süleýmanyň maşgalasy Tursunbaýewiň maşgalasyna gol çekdirip şol maşgalany bütün dünýäň öňünde gülkünç ýaly ýanky görkezek bolupdyrlar. Ine şu ýerde belläp geçmeli. Birinji köçede ýykylyp ine ölli, ikinji şuň diýişi ganady, şunda leukemiýa bardy, üçünjem şuň rak keseli bardy. Bu bolugsa zatlar näme çip diýilýär? Bu bütün dünýäni haramda alacak bolýar. Ine şonuň üçin diýilýär. Häzir gaty gorkup başlady. Şu Süleýmanyň daşyna, şoň tragediýasyň daşyna hemme informasiýa ýygnanyp başlady bütün dünýäde. Şondan gaty gorkup başlady. Indi bu bütün dünýä bir ofitsialny dokument berjek bolýar. Ine şu ýalan Gurbanowyň ýa beýleki adamlaryň diýen zatlary ýalan DWT, ýalan aýdýar diýip suwtnama geldi. Suwtnamada ýok. Egerde şu sportsmen medallar alýan bolsa, egerde şu sportsmen çykyş edip gelýän bolsa, siz özüňiz bilýäňiz, men hem sportsmen boldum, sport şkolada, ýanky her 6 aýda biz egzamin tapşyrýardyk, medisinski egzamin. O ýerde sen ganyňy, boýnuňy, agrymyňy, sen fizikiski ýanky ösýäniňi, sen ýüregiňi hemme zadyň barlaýardylar. Şo ýerde plastoskopiýa diýip bir zat bar. Şoň üçin aýrýardylar. Men bir dostum şoň üçin aýrdylar. Bile türgünçük edýän dostum. Şoň üçin her 6 aýdan kontrol geçip dur. Sen onu geçilmezdiň. Sen rak bolýan bolsa, ýa sen leukemiýa bolýan bolsa, sen geçilmeýän o zatlary. Ol mümkin däl. Tebe birinji komissiýada bilinýär, gatyysy ikincide bilinýär. Her 6 aýda geçýärler bular. Ondan soň her ýanky ýaşy gidenne onuň öňüne de komissiýa geçilýär. Şonuň üçin bu ýalan zatlary sportsmenler üçin aýtmak bir bütün dünýäni güldürmek. Ine şol biziň haramzada, kezzap, öz watanynyň duşmany Berdimuhammedow her wagt bütün dünýäni şol ýaly Allah gelýär. Hormatly adamlar, biz haçana çekeli şol özüni oňar bilmeýän kezzaby diňläp otururuz. Biz näme şu gün galyp şu zatlary besedip şu günden başlap täze durmuşa girip hemmemiz üýüşüp Türkmenistany galdyryp bile agzyr bolup bile doganýal bolup öňe gidilemiz. Bize hiç zat bäsel bilen ok. Her welaýat alyp görüň, gaty gitse 300-400 tane emhemeşik bar. Bir etrapda ýaşaýan adamlar 10 000 barýar. Bir etrap aýaga alanda şu emhemeşikden gaçyp gidýär. Ananyň Türkmenistanda jemi 3000 sany emhemeşik bar. 3000 emhemeşiň bir ýarmy Türkmenistanyň Aşgabatynda. Galany 1500-ü 5 welaýatda pytyrdylar. Ýa şonu 1500 bölseň 300. Gaty gitse 400 adam ine emhemeşik. Şul her welaýatda 300-400 adam bar welaýaty gorkup taklaýamy. Onu biz näme biz halk bolup ýörüz. Biz onu halkym diýip şoladan gorkýan bolsak. Şonuň üçin her kim öz maşgalasyny goramaly. Her kim öz millegini goramaly. Senke emhemeşik barsa kätmen bilen gürleş. Dur kätmen bilen. Näme esasynda geldiň menke? Yok bolly. Kanunyň barmy? Sen ýanky pasnawleniň barmy? Prokuraturyň karary barmy? Yok. Onu meňne gürleşek bolsaň maňa hat ýazdy. Men ırza bolsam gelerim. Irza bolmasam men işim mellek agdarmaly bolsa men gelmerim diýip ýüzüne aýdym şonu.
Ine şol kanun esasında. Biz hemme zatdan bolya sabr edip ine gul bolup kaldyk. Kim ol prezident? Ol prezident halk bilen saýlanan adam bolmaly. Ine şol saýlanan adamam halk üçin giýje unyň hyzmat edip işlemeli adam. Bu bolsa hyzmat etmeýän, diňe paraxorçylyk edip, kezzapçylyk edip, gamxorçylyk edip, halkyň bar kanyny alyp arqyn özüne paça diýip ýör. Olar ýa-da dünýäde ýok. Näçip biz özümize şonu etdirýäs. Kim ol? Berdimuhammedow. Biziň orta şaraýatymyzy alsaň şondan bir güýçlüler. Akly boýunça. Şonuň üçin prezident bolsun, beýleki bolsun, mejlisiň başlygy bolsun. Egerde kanun bozýan bolsa jogap bermeli. Şul prezident Berdimuhammedow şu Süleymanyň tragediýasyna bütün dünýäň öňünde jogap bermeli. Biz şoňa bütün dünýäň öňünde jogap berýärli hemme hereketler eder. Ünsürseňiz häzir hemme özbek, gazak, orus ýetiň blogerlary, Angliýaň blogerlary hemmesi galyp başlady. Taňry ýalkyn hemmesine. Hemme edýän işlerine taňry ýalkyn. Seredin özbek blogerlaryň kommentariýalaryna, olaryň ýazyşlaryna. Olar gorkýa ýöne adalatlyk üçin janyny bermene taýýar. Biziň halkymyz näme? Size gelip informasiýany agzyňa ilk berer ýaly Süleymanyň tragediýasy, ýani 3 tane vertolyotda ölen oglanyň tragediýasyny siz özüňiz gözlemeli. O sizin ýaşaýan ýeriňiziň daş döwrüne geçýän aksiýalar, geçýän taryhy wakalar. Siz özüňiz ylgamaly şonu bilmek üçin, özüňiz hereket etmeli. Sizin agzyňyza gelip hiç kim getirip bermez şol informasiýany. Daşyňyzda Süleymanyň tragediýasyny köpüsi bilen ok. Köňür güňüşde bilen ok. Bütün dünýä bilýär, bunu bilen ok näçip? Ay bize aýtmadylar. Aýtmak gerekkä dogan. Bilmeli, soramaly. Näme boldy? Näme eşitdiňmi şonu? Näme kim eşitdi? Gürümler gitmeli şonka akşam. Näme boldy? Eşitdiňmi şonu? Bize bir aýtsana, bir dogry biz bilesimiz gelip. Siz bir öz durmuşuňyzy, öz watanyňyzyň içindäki bolup geçen zatlara bir höwes beriň. Höwes bermän soň şu haram zada Berdimuhammedow hemme wakalary gizläp, diňe yalan watan habarlaryny size allap ýör. Ol haram bolyň günäse, siziň günäňiz. Näçip şonu bilesiňiz gelen ok. Bu zatlar sen naharyňdan zerur. Sen çörek iýýän çöregiňden zerur. Saňa. Sen bu zat adalatlyk, azatlyk. Aç oturup akşam ýöne şonu bil. Şonuň üçin o bizden günä, bizde günä. Ol biz haram bula şu zatlary mümkinçilik berýär. Barymyz galdyk, eýýem gorkup başlady. Bütün dünýä galyp başlady, gorkup başlady. Diňe Daşoz vilayetinde bir tane adam galyp başlady, on eýýem gorkup başlady. Gözlerine, hereketlerine seredin. Kabinet ministrine baranda eýýem şolardan gorkýar. Ya olaram şunu häzir ýok etjek bolupdy bolar. Hemmesi. Şol Berdimuhammedowy diňe Türkmenistanda da bütün dünýäde golýan adam ýok. O 100 tane mejlise gyýrýan ýallaklary seretmem. Türkmenistanyň meçhörüne o nokodan da. Şoň üçin Berdimuhammedow hiç kim. Bir kanun özüni saýlan prezident. Zero awtoriteti bar, zero imidji bar, zero awry bar Türkmenistanyň içinde. Sebäbi näçe tragediýa boldy. Bir dedek mert bolup, şu zatlar boldy, adamlar şu gynanç habar, ine şoňa men gatgy ynanýan, biziň halkymyz ynanýar diýip aýtyp gören ok. 13 ýylda näçe adamlar öldü. Biwne. Bular haramda prezident näme gerek size? Kim bolsa şo bolsun, saýlawlar geçinde alyň birini. Şu alanyňy da şundan gowy. Oň ýüregi adamçylygy bar. Bul haramda adamlar ölünü aýdym aýdyp ýör. Ýani telewizorda çykyş edip ýör, velosiped sürüp ýör. Samsakmy näme bu? Bagyşlar men o zatlar diýmeler bolyn. Janym ýanyp aýdýar. Şonuň üçin ol biz bilemzok,
Biz habarläl öz günämiz. Näçip men şu ýerde oturup Fransada men şondan habarly, günne habar tutýan näme bolýar? Siz könürünçde oturup habar tutaňyz. Onu özüňiz görüň. Şuňky durmuşyňyzy. Şu güne näil geldiňiz, özüňiz ýanky günäkärläň. Haramulda günä ýok. Sizde günä. Bolun ne siz habar tutuşuň birek biriňize aýdyň agdy birje boluň. Näçe 6 aýdan bäri aýdyp gelýärsiz. Egerde siz ahir soňy hiç zat etmejek bolsaňyz, onu mümkin biz bes edeli. Oturmuş bolar ýaly. Men size sizin perspektiwaňyzy aýdyn. Egerde siz öňkü ýaly otursaňyz, egerde siz şu Türkmenistanyň içinde bir kanun ýagdaýda ýa bir güne ölen adamy maşgalatyny gollamasaňyz, men size häzir aýdyn, näme üstüne siz barýaňyz. Birinji, häzir şul Berdimuhammedow 28 martda saýlawlar geçirip dur. Gizlin, falsifikasiýa edip, o diýmek näme? O diýmek eýýam saýlamaly adamlar taýar, eýýam çağırly, eýýam şolar gorkuzylyp, şu siz mejlise saýlanarsaňyz, ýani halk geňeşine, halk wekilleri ýaly, halk maslahatynyň. Şo ýerde prezident näme diýse, böküp tutuň diýip aýdyldy. Eýýam uluň kellesine, ýani eýýam başga pikirler ýok. Ine şolam 28-ni avtomatik ýagdaýyna geçýär. Bu bir skema. Bu skema 2019-njy ýylda başlady. Ondan soň gaty çalt ýagdaýda eýýam habar geldi, mulimleri garanoy ýygnap, maýda prezidentiň saýlawlary geçişekmiş diýip. Men size aýdyn ýeri näme? Ýeri şunu ederem bolyn, halk geňeşi taýar. Konstitusiýany ütkötdi, içine mejlisin üstüne ýanky ýallaklary goýdy, taýar. Indi näme der? Çıkış eder, gadyrly adamlar, men kezzapçylyk edip ýadadım. Sizin 18 ýaşly gyýlaryňyzy zorlap ýadadım. Men halis aýdym ýadadım. Indi men halk geňeşem bolup göreýin, o ýerde de bir haramlyklarymy edeýin. Şoň üçin meni bagyşlaň. Men ýene kezzapçylyk edip prezident bolasym gelenok. Şoň üçin meni gyra aýryňda halk geňeşiň ýol boşlukdy edip goýun. Ine men özüme derek wagtlaýynça üsün ýaş oglun Serdar Berdimuhammedow uly jenaýatçy, uly kezzap geljekde menden hem uly kezzap ine şol oglany goýýan diýip gider. Men size maslahat berýän diýip. Edil aýdyp ýetişmäke halk maslahatyna ýallaklar galybam gyýgyrar. Arkadagy şöhrat, Serdara şöhrat. Serdar avtomatik ýagdaýyna prezident ýanky gyra gaçanna şoň ýerini saýlawlar geçinçe eýler. Ondan soň halk maslahatyna bular saýlawlary ikrar ederler. Gaty gyýtgy möhletdi. Hiç kim kandidat ýanky hiç zat etbilmedi ýaly opozisiýa daşyna galar ýaly. Hemme zat ederler. Eýýam spiskler taýýarlanyp başlady. Eýýam siz öýde uklap azyl oturýarsyňyz, siziň adlaryňyz, pasport danlaryňyz falsifikasiýa taýýar gidip dur spiskler. Maýda siz baryp 100% set berdiňiz ýaly ederler. Siz uklap oturýarsyňyz. Maýda şol oglan Serdar diýen eýýam jenaýatçy Süleýmanyň tragediýasyna başga adamyň haramlyklary bar. Muny prezident eder. Muny prezident eder. Ine seredin şula prezident Berdimuhammedow Serdar saýlawlar 99,95% utar. Ol beýleki kezzabam, haramguly halk geňeşiň ýol boşlukdy bolar. Sebäbi ol halk maslahatyna avtomatik ýagdaýda girýär. Halk maslahaty ine şo ýerde öz eşegimi halk geňeşiň ýol boşlukdy etjek diýsem, edilýän adam şol. Ine şol derejede halk geňeşini eline aldy. Şol derejede halk geňeşi bir fiksiýa, falsifikasiýa edilen bir zat. Ine bula halk geňeşiniň ýol boşlukdy. Bulaň ogly beýlek haramzada prezident. Ine siziň 1-nji iýuny şu netijeler bilen gelýärsiňiz. Ýene uklap otursaňyz. Mundan soň ýene de 3 tane ýallakçy has ökdi. Çıkar da gyýgyrar, sakally zatdy. Arkada
Paça bolmaly. Arkadagy şöhret diýip gygırar da muny paça eýler. Yeni kaýdan paça bolansoň ýene bir samsykragy turardy, ýani sakgally zatly. Arkadagy şöhret diýip aýdar, ine paçamyza ba, bizim prezident respublikasy. Ol ýuridik deňgelenok bu zatlar. Ine şununni Türkmenistany paçalyk döwleti etmeli diýip, ýani halk maslahatyna, muny halk bilen ýani maslahatlaşman, halkyň sesini alman, şu halk diňeşine geçirip ikrar ederler de bu tordy. Bitti. Inni bizde näme? Paça wa, paçalyk wa, paçalygyň prezidenti wa. Sizin başga döwletlerde paçaň prezidenti şoň tohumy. Ine şu skema bular geldiler ýönöke ýagdaýda. Şondan ol häzir gorkup gelip ýör, şunu hiç kim bilemesin. Gurbanow analitiki şunu ketgitläp halkyma aýdaýmasyn diýip, ýani gorkup ýör. Sizden gorkup ýör. Siz bolsa mundan gorkup ýörsiňiz da uklap ýörsiňiz. Siz elementarny zady könülgünçde ýaşap Tursunbaýewiň problemasyny bilen galaňyz. Barp halyny habar. Näçe şo ýerde 100 sany polisiýa durarmy? Näme indi şo polisiýadan geçilen okmy? Näme argument ýokmy geçmäne? Men garyndaşy, men dosty, men şu pul elip berjek, ine men şu kagyzy elip berjek diýip näme geçilen okmy? Ya sizi näme şurada çapım edýärlermi? Ya sizi näme şurada öldürýärlermi? Ya sizi ýygnap alyp gidýärlermi? Goýun ho, inni azajyk özüňize gelin kelleňizi açyň, sizin pikiriňizi logika ýok ho. Seredin, mert ýaly çykyş edip aýtdylar. Tursunbaýewler. Hani çapym etdilermi? Bari bilen zady öňüne polisiýa goýup telefonuny öçürip, ýani halka ýaýramaz, ýani halkdan gorkýar. Bolly. Ine bar aňar baş ediljek zady. Ben muny bütün dünýä maskara edip ýör. Senata çel Amerika bar otýşun. Biz edýäs, biz hereket edýäs. Siz nirde? Siz hereket etmejek bolsaňyz, biz sözümüzi aýlajak. Bizim durjak. Size gerek bolsa bize näme berip? Ya siz bildirýäňiz, ine men behwidim maşunno, ya Kakmyradyň behwidi maşunno. Nähil behwid? Özümüz çykyş edýär, öz pulumuzy orta goýýar. Eşek ýaly işlät han behwid? Biz korrupsiýoner däl, biz ministr däl, ya biz prezident bolup biz saýlajak adam intek ýok. Näme gurrun edýäňiz? Biz halkymyz üçin soňky adama çelli görüşýäris. Her bir adama çelli. Biz görüşenmizde siz biz bir gollan like goýmana gorkýaňyz. Komentar ýazmana gorkýaňyz. YouTube'a girmäne gorkýaňyz. Oturun gömüli bolna, çykmaň hiç ýere. Çağrana da dogullyk aýdym. Öňe çykarmaň. Sebäbi bu zatlar Allahan Hudajan saklasyn, bu zatlar şunda YouTube göräýsem gelip ýygnap bizem külümüzi çykaryp giderler. Aýdyň onda çağa dogulun aýdyň şonu. Siz bütün dünýäde üstüňizden güldürip ýörsiňiz. Inanyň. Seredin özbek kommentariýa näme ýazýar? Biz inni goýul maskaraçylygy. O büyük Türkmen halkı. Bizim ganlarymyzdaky energiýa bilen taryhy wakalary entek Berdi Muhammedow killetine pikiremedi bilen o. Näme garaşýar? Men size galyp uruşup görüşüň diýemok. Ýok. Bir tragediýa bolsa, üýüşüň şoňa bolmadym diýenne. Ine o da bir ýok bolsa barýaňa da 3'üni 7'sini aýyny 40'ını. Näme baraň şoňka? Ola hakyky çağjyk bir güne öldü. Näme baraň? Ya bir san polisiýa sizin inni ýanky adalatlygy, sizin ýanky wyjdanyňyzy öldürdümi şol? Egerde bir kişi polisiýa wyjdanyny öldürýän bolsa, ýaşamaň. Goýun. Özüňize kas edin. Biderek bütün halky pazor maskara edýär. Men bu zatlar diýänme bagyşlaň, ine Türkiýede de bir topar namartlar otyr, men çözjek zadym ýok, men YouTube'a çykjak gel,
Gorkup otylar, maňa olanlar köp diýär. Biz şolar näme düşündirýärmi bilmem. Düşündirmäň şolary. Otursun gul bolup. Biz ýeňemizde baranna ine şolar öz utanýar. Ay olaň utanjam ýok, näme gönaý diýin. Utanmadym şolar. Şonuň üçin kim özüne güwün ýetýän bolsa, kimiň ýüregine adalatlyk bar bolsa, kim azatlyk isleýän bolsa, kimiň wyjdany bolsa, birek bilen agyr bolup galyp başlary. Galanlaryny inni ýadymyzdan çykaraly, bulardan barby tolk ýok. Bular oýanynça Serdar Berdimuhammedow kezzap prezident bolar. Türkmenistanyň halk geňeşi Berdimuhammedowy padşah eder. Ondan soň ýene bir karar çykaryp Türkmenistan döwletini padşahlyk eden ýagdaýynda men size aýdýan, ýuridiçeski bizim hakymyz ýok. Turup kanunumuz talap etmäne. O padşahlyk isleýän kanuny ýazsa, ertir ýerden turuňyzda eşek ýaly gygyrmaly ise borçlu bor. Ananyň siz. Ine uklap şoňa barýaňyz. Ine şondan soňam olam sentýabr, oktýabrda. Gaty ise dekabrda. Dekabrdan başlap siz Türkmenistanyna ofitsialna gullar. Daşyna oturanlar, meni eşdiýänler. Dekabrın aýyna baranmazda sizin pul berýän maşgalaňyz, çağılaryňyz, tohum garyndaşlaryňyz, öwräleriňiz, madarçylygyňyz, ýa-ni binalaryňyz, jaýlaryňyz, millekleriniň hemme zat padşahlyga geçip gidýär. Men öň aýdýadym, inanmaýadym. Bu zatlar kehitlemek üçin super analitik bolmalylar. Indi şundan soňam siz düşünmeseňiz, onu sizin ykbalyňyz şol. Men ykbalym däl, sizin ykbalyňyz şol. Sebäbi men şu ýerde bolaýyn, dünýäň bir ýerine bolaýyn, soňra çelip görüşýän. Soňra çelip diýen. Siz bolsa öz haklaryňyzy almak aňarda dursun, bir ölüp durka, ölen soň şoňa baryp bir gynanjyny bildirmäne gorkup otyrsyň. Ol bir maskara. Şoň üçin kim merdirek bolsa, ine men ýüzlenýän türkmen halkyny, özüne mert diýen bolsa, ýerine Allahsy ba bolsa, bolly, goşul. Kimi goşulsaň şoňa goşul. Ýöne şul haramzada kezzap bizim Türkmenistanymyzy maskara edip çukura salan adamy aýyrmana goşul. Biz dini kanun ýoluna gidýäs. Biz başga ýol gidemdik. Egerde biz kanun ýolu bilen şunu aýryp bilmeseň, onda biz bütün dünýä adam hukugyny goraýan jarnamaň esasyna başga ýollar bilen gideriz. Onam ofitsialna bütün dünýä elan edip gideriz. Ine Türkmenistanna biz şul haramzada ýol bermez. Ol gowy düşünýär. Şonuň üçin gadyrly watandaşlar, hormatly watandaşlar, sizin awraňyzy diňe size berek. Özbege de gerek gel, gadaga da gerek gel, orsa da gerek gel, ýa-ni Ýewropalara da gerek gel, Amerikanlara da gerek gel, hiç kime gerek gel. Diňe size gerek. Egerde özüňiz ömrüňizi arqyn ýaşap, gülýal döwletde, arqyn biznes edip, çağjyklaryňyz bilen elmydama bile bolup, diňe ösçek bolsaňyz, bilim alyp, bütün dünýäde arqyn Türkmenistandan çykyp, gezip, baran ýeriňizde sizi hormat goýup, uly hormat goýup, birine bir zat bolsa pasowlar gulýaly ylgap ýyzyňyzdan sizi istendik ýeriňizden çykarýaly ýaşajak bolsaňyz, ine wagt geldi. Görkezdiň şu ýaşajak bolýanyňyzy. O dyňyp oturmaňyň. Bolunny. MHM işgärlerini ýüzlenýän. Ýoldaş MHM işgärleri. Ýoldaş MHM ministri. Sizin bar guluňyz şuňky günne şu haramzadanyň padşahlyk ýoluna iň esasy güýç bolup dursaňyz. Siz gorkuzýar diýär, sizin gorkyňyz bilen siz bütün Türkmenistanyň ykbalyny çukura batyryp barýaňyz. MHM'de işleyen adamlar haçanla şul paçalı ýerine şo günden
Sizem gulçulugy ýa. Sizem paçaň sekret slujbasy bolarsyňyz. Adamlar koglap, ýenjip, urup, öldürüp. Onu edenden Azat Türkmenistany gurup, öz maşgalaňyzy çagrar bilen azatlykda adalatly ýaşap, üsüp, öz edaraňyzy iň üsün tehnologiýa tarapyndan, san tarapyndan bütün dünýäň iň üsün spesialistleri gelip sizi öwredip, bütün dünýäde, Ilaytada, Orta Aziýada model bolup bilýär. Analitik sentrler açyp, öz ýanky ýürüýti toparlaryňyzy döredip, analiz, strategiýa edýän, türkmen halky nire barýa, şol prezidentler nire eltýär, şu zatlary öwrenip, siz goşmaça ýürüýte bir gulluk bolmaly. Şonu etmeýän siz şu haram gulynyň 2009-njy ýyldan bäri ýürügine düwen plany bütün Türkmenistany ugurlamak düýünden kezapçylyk edip we ýetdi. Prezident wezipetini ugurlap doýdy. Inni bul döwleti ugurlamak bilen. Bu iki sany uly jenaýat ugurwa. Ulgamy. Birinji prezident wezipetini ugurlamak ulgamy. Gulýan edýär falsifikasiýaň üstünden. Inni täze ulgam döwleti döwleti ugurlamak ulgamy we onu öz paçalygyna geçirmek. Men size ýön aýdam o. O Şammy diýip bir ýegeni bar, şo gün aýdypdyr. Häzir Serdar prezident bolýar. Daim halk geňeşiniň ýolbaşçysy bolýar. Bizim her vilayetde paçalyk gurnap, paçalyk bor. Daimam paça bo, paçalyk bo bizim tohumumyz. Türkmenistan bitdi diýip gün aýdyp otýar. Haramzada. Mundan beter size näil mesaj gerek? Emhime işgäri. Sizin spesial operasiýa edip, şu prezidenti tutup, ýygnap, bütün halka telewizionyada çykyp, inni arasa saýlawry geçiriň. Biz şu saýlawlar dogry geçmese, hemmeler tutor, ýanky kim bir kanun hereketi tutup alyp gider diýip edilýär-de. Näçe edem o? Näçe polis bilen, polisaň ministri bilen goşulyp edem okşuny. Harburlognan bile alanda bir 3 bolup, siz Türkmenistany edil gözelli urup bilýäňiz. Bilim gerekkä? Bilim çykyşlarymyz da gerekkä? Dene 3-ňizi urup bilýäňiz. 3 adam şuň tohumny we Türkmenistany tohumny ýygnap, Türkmenistany dil açyk ýola akıtyp bilýär. Portugaliýada şeýle boldy, bilýärmi? Portugaliýada premier ministri, prezidenti, ýanky ministrleri bir gyra aýryp ortak ofitserler etdi şonu. Harbullugy, ortak ofitserler üýüşip tankly barın Türkmenistanyň Aşgabatyna uçuk gaçyk gitmese men zat bilmedim, haram bolyň. Görkezin bir historik ýanky tarihi wakalary ýasan. Gidip durýar. Ya biz bu tarafa ýykylýar, ya biz bu tarafa ýykylýar. Biz halky galdyrjak bolup, halka düşündirjek bolup, giýje uny işleýär. Halk otyllap, gorkudyp, o görgüllerden ne bilim berdiler, ne aklyny ýanky stres edip ýapdylar. Bu robot etdiler. Siz bir aklyňyzy ýerine zat edýäňiz. Men sizin uly wajyp ornuňyzy aýdýan häzir. Wajyp ornuňyz bar. Her kimin. Ofitserleriň. Ine häzir wagty geldi. Edin şunu. Soň giç bar. Soň ýanky göroglan bolsaň giç. Bäde gurulýardylar. Biz ofitserler çest, halk bilen polisaň arasynda durup düýüşimizi açyp durur. Hani? Hani ol adamlar? Hani? Hani görüşeňde, hani şol adamlar? Biz çykdyk hani? Şonuň üçin ine Türkmenistanyň ösüş ýolunyň her hili ugurlary bar. Ýöne hem ugurlary diňe demokratiýa, adalatlyga we Türkmenistan halkyny, Türkmenistan döwleti diňe ösüş akıtmaly. Biz gaty da alýar.
Biz şeýle bir iza alýas, o bizim üstümizden eýýäm gül we ýadadylar. Inni ujus diýerler. Haçan her gün men Watan programasyny görýän. Şu oturup görenimde içimden pikir edýän, şular näil wyjdan çatýar. Prezidente seretmeýän ýazmak, ýanky belli etmek. Ol diýýüzüňem näil wyjdanyny çetýär. 20-nji asyrda şulara san tehnologiýalar bizde ösküp otyr diýip, ýanky olaryň bloknotlary 80-nji ýylyň bloknotlaryna ýazýarlar. Bu spektakllary bular gurup halka alap muny görýän näme ýok. Öňüňiz utanaňlar şu zatlary, ýani spektaklyň artistleri, aktýorlary bolmany. Haramula ol artist. Aýdym aýt diýsen hedir edýän. Garawym aýt diýsen hedir edýän garawym aýdyp. Türmede de garawym aýdan galýan. Belli bir artist bar, türmede de muňa aýtdyrarlar adamlar. Ne şonuň üçin Beýik Türkmen halkyny wagty geldi. Men göwnüňde degsem degenlerden bolýan ýöne dogrudan da biz aýdyp öwrenmeli. Menem köp ýalňyşlyk edýän. Maňa da adamlar ýazýar, dogry zatlar ýazýar. Men ýalňyş köp goýberýän. Ýöne men ugrumy ýitiremek. Sizem ugruňyzy ýitirmäň. Näme bolsa şo bolsun. Diňe öňe gitmeli. Şoň üçin Beýik Türkmen halkyny diňe öňe. Sag bolun.